Mehriban adamlar indi siýleşiňi diýerler. Kuwatda ýurdumyzyň ara gatnaşyk ministrligi hem näşeýle ýokary depkinli stendi bilen öz bir näçe mümkinçilikler tanışdyrýar. Ne şunun ýaly mümkinçilikleri esasy serginiň buňky özeni bolup we şu özenden hem peýdalanyp biz sergidäki mümkinçilikler mundan meýläge alyp görkezmäge we bu ýerde alyp barilen işleri paýlaşmaga siziň bilen dowam edýäs. Mehriban adamlar bilen ýörüýte siziň bir iň tanışlygyňyz bilen söhbetleşmemiz dowam edýär. Häzir wagtda bilen söhbetleşmemiz Kerim Täçmuradov, ol Türkmenistanyň awtomobil uloglary ministrliginiň başgynärmeni bolup durýar. Kerim ağa hoş gördük bugünkü serüwende bayram gününde. Alyp barilen işler dogrusynda tanıştyrsaňyz bilýär elbetde. Häzir wagtda 0656 bolsun, 0555 bolsun, ýa bolmasa duralgy ýol alçyal programmalarymyz bilen al köpçüligi iýdi giderli awtologlar bilen galtaşykda bolup. Ine şular dogrusynda geljekde nähili zatlar biz garaşyp bilýär, mümkin bolsa aýtyp berýän. Ýol satda diýen awtologlar ýörüýte sanly ulgam enjamlary bilen enjamlaşdyrylyp GPS gözegçilik navigasiýa ulgamynyň enjamy oturdulan şeýler hem ýurdumyzda bir tomuz pastynda halkymyzda bir raýatlarymyzda bir zerur şertleriň biri bolan ýörüýte sowadyjy enjamlar bilen ornaşdyrylan ýurdumyzyň saadetiniň bir ähli ulgamlaryna bolşaly awtomobil ulgamyna da bir sanly ulgam bilen bagly bolan ýörüýte programmalar hereket edýär. Bir til taksi, online taksi ýaly ýörüýte programmalar ornaşdyrylan. Onu raýatlarymyz özüniň nerede yerleşýändigine garamazdan islan wagtynda islan ýerine bir ýeňil taksini özüne sargyt etmäge giň mümkinçilikler döredilip berilen. Hoy Türkmenistan döwletimiziň halkary derejelerine adawry mundan beýlekde belende galsyn. Bugünkü sergide görüşmemiz ýaly halkara Türkmen logistik hojalyk jemgyýeti şeýlede dowamly ýol logistik hojalyk jemgyýeti öz ajaýyp pavilyonlar bilen çykyş edýärler we gelýän mehmanlara öz alyp barýan işlerini hödürleýär. Gelin häzir bu hojalyk jemgyýetiň marketing bölüminiň bölüm başlygy bilen söhbetleş bolalım. Häzir bize mümkin boldugyndan hem tomaşaçylarymyza hem gyzyklanýan ýerleşlerimizde öz işleriniz dogrusyny gurrunlasaňyz başlygyna. Çok sağ olun. Aydın söylediğiniz için halka Türkmen logistik hojalyk jemgyýetiniň iş alyp barýan döwürlerinde hususy ýük terminalini gurdy. Ol Sarasda Eýran we Türkmenistan arasynda ýerleşýär. 25 hektar ýerimiz bar we artykda 7,5 hektar ýerimiz bar. Men illeşimden aýdasy meliýan zatdan ýene bir zady aýdaly globus bar. Şo globusy pırlamyzda şu müşteri aýdaly pırlaýar globusy bir ýerde tutandan şo ýurtda ýüküm diýende ma planya getirip berdiňem şonu arkyň getirip berirler. Globusyň islenlik ýerinden getirip berýär. Evet. Fikirleneýin ýerden getirsem kan. Indi mümkin bolsa ýaňy pavilyonyňyzyň bir daşyndan aýlanamda operatorymam kömek etse aňarda maket görnüşleriňizden bar eken. Mümkin bolsa iýleşermide görkezäýeli. Bu terminale biz ýakyn günlerden gelýän ýükleri merkez döwletden ýani Gazakystan, Özbekistan, Täjikistan, Kyrgyzstan döwletlerine we Geda döwletlerine hyzmatlarymyzy alyp barýarys. Indi siziň hojalyk jemgyýetiňiz biziň halkymyza näçe wagtdan ýagny näçe ýylyň dowamyndan bäri hyzmat edýärler? Onam aýdyp geçäň. Şu wagt biziň hojalyk jemgyýetimiz 5 ýyl öz işini alyp barýar. 5 ýylyň içinde näçe ýük geldi we gitdi? Umumy hasabyny aýdyp geçdiňiz. Hususan şu Saras ýük terminalynyň üstü bilen transit ýükleri, ýani merkez döwletlere giden ýükleri we ýygyna ýakyn günlere giden ýükleriň hasaby boýunça ýylda 1 million, 1,5 million ton aralykda ýük uğradyldy we geçirildi. Şu pursatda biz mehriban tomaşaçylarymyz eger ýüklerimiz bar bolsa ýa getirmek ýa akitmek hyzmatlar üçin arkaýyn diýişimiz ýaly hojalyk jemgyýeti ýüz tutip bilersiňiz. Şu pursatda biz hem hojalyk jemgyýetiňizde ýene bir gede üstünlik arzu edýär. Toýlarda diýdarlaşaly. Sağ olun. Mehriban
Merhaban tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly biz bu sergide ýerleşdirilen IT meýdançasyna geldik. Indi IT meýdançasy dogrusyna, ýagny institutyň talebi Islam Han Muhammedow häzir bize giňişleýin gurrunlar. Başlasyň Islam. Awajanet, hemen besmidar şunu halkara sergide biz hem Türkmenistan Telekommunikasiýa Informasiýa Instituty hem de institutymyzyň binýadyna döredilen sany şu IT meýdançasynyň taýyplarynyň ýerine ýetiren bir näçe taslim işlerini şu sergiye gatnaşyjylara getirdik. Ne görüşümüz ýaly bizim sizem edişmat bizim sergi pavilyonumuzda dursunuz. Bizim sergi pavilyonumuz esasy Goryan adaptaňyz konsuzlygy ymtylýan klub dip atlandyran bedeller üçin niýetlenen bir taslamamyz bar. Ondan naşary bir näçe ýa ak goý gara renkli saýgaryp bilen robotçygymyz bar. Ýene de onuň ýanyna labirint bar, hem de zirdebiler arasynda robotumuz var. Buların hemmesi bizim taýyplarymyzyň ýerine ýetiren taslim işleri, olardan daşary bizim taýyplarymyzyň döwreden program üçin çürüklerken bar. Köp sağ ol Islam. Indi şu pavilyonuňyzda ýerleşdirilen stende ýa gözüm düşdi. Tomoşaçylarym elbetde gyzyklanýandyr. Mümkin bolsa gysga möhletli okuwlaryňyz dogrusyna aýdyp geçen giňişleýin. Belki höwes edýärler bardyr, arzu edýärler bardyr. Täze okuw ýylyna gysga möhletli okuwlara da dalaşgar talipler belki öz okuw jaýlaryny, has arzuwlaryny amala aşyryp bilerler. Başlasyna. Awajanet näşde görüşüňiz ýaly bizim sanjut IT meýdançamyzda ýa-ni bellek geçişiňizde gysga möhletli okuwlar alyp barýar. Ýani olar dogrusyny aýdymyzda bizim IT meýdançamyzda esas 5 san urbançy alyp barýar. Olar robot texnikasy, tor tehnologiýasy, kompýuter sowatlygy, programmerleme hem de kiber howpsuzlyk. Ine kiber howpsuzlyk gysga möhletli okuwlarymyz bardy aýdyp geçenmizde. Kiber howpsuzlyk gysga möhletli okuwlaryny okumak üçin öňünden tor tehnologiýasy kursyny okumaly bolýar. Sebebi ol ýerde tor tehnologiýasy kursynyň maglumatlar has içkin sırsyny öwredilýär. Şoň üçin bize gelen dinleýäji kiber howpsuzlyk kursyna ýazyljak bolsa öňünden tor tehnologiýasy bardy düşünje özüne bolmaly bolýar. Okumaly. Egerde tor tehnologiýasy bardy düşünjesi bar bolsa, degişli sinaglar tapşyrýar. Sinaglardan üstünlükli netije görkezden ýagdaýynda biz arkadan kiber howpsuzlyk okuwny ýazyp bilýäris. Sinaglardan ýykylsa? Sinaglardan ýykylsa ýa tor tehnologiýasy ya da tor tehnologiýasy kursyny okumaly bolýar. Has öwrenmek. Ha, içkin öwrenmek üçin. Köp sağ ol Islam. Merhaban tomoşaçylar, egerde gysga möhletli okuwlara taliplik dalaşgarlygyňyz bar bolsa, arzuwlaryňyz hasyl edesiň gelse, onda Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutynyň binýadyna ýerleşdirilen gysga möhletli okuwlar size garaşýar. Gelin dalaşgar bolun, talip bolun, arzuwlaryňyzy durmuşa geçiriň elbetde. Biz hem şu pursatda talipler sizlerge arzu edýär. Okuwlaryňyzda hemişe üstünlük bilen ýar bolmagyny we alp barýan işleriňizde okuw tamamlap durmuşa geçirjek işleriňizde de üstünlük bilen ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Köp sağ olun. Ine de cennet köplen söýgüsine münasip bolan güýsegini gazanan ýerine, ýani şol kampaniýa pavilyonuna da geldik. Belet film. Evet, bilýärler elbetde. Kim bolman her kimiň öýünde ýa bolmasa belet film bardyr, belet video bardyr, kim bolmanda belet music bardyr täze mümkinçilikler orada. Men öýümde hemmese maýony. Gatwowy. Indi bir şime diýaly belet film ýa-da halk köpçüligine birden paýlaşýar, habarlamada paýlaşýar, video şekillerle paýlaşýar. Ýa-da teklipler täzelikleri ködürlýär. Belet premium aýratyn bellep geçmeli. Sen öz belet bilen baglanyşyk durmuşlar. Näme aýtyp geçek? Belet bilen baglanyşykly men aýdaýyn istenip görüsim gelýänlerde isleýän wagtym ýani wagt tapan fursatymda görüp bilýän. Şol mümkinçiligi üçin men aýratyn tawarsyn aýdetmeli. Endi men goýranladım näme? Ünsüni çekeýin. Şu ýerde ekran maýority, meýilinde de pult bar. Ne bolam sensor. Oglanlar gerek zatda. Umuman nährawallar. Hormatly dostlar, adyrdan futbol söýüjüler, dünýäniň en ýokary derejeli Premier Liga bolsun, La Liga bolsun, 1-nji liga, Bundesliga ýa bolmasa Türkiýanyň milli ýygyndysy bolsun, islenlik zat, islenlik wagt belet videoda, belet filmde tapmaly. Asasan belet filmiň premium podpiskasyna giren wagtynda nährawallar. Şu cennet bir urşup bilse, döwlemi goýup bilýärler. We şeýle soraglar käwap bide çykýar. Belet filmde, gönüýälimde görüp bilýärlermi? Gatdy dogry. Şol diýene, gönümmel pursatda meselem belet filmiň edýän aýratyn tapaw hareketi, ol Setanta Sport ýa beýleki maç, baýat şoň ýaly bir näçe promotion kampaniýalar bilen
gönümmel argatnaşyga girýär we gönümmel şoň tölegini halk köpçüligine ýetsindir. Tölegine näçe bolsa mesela çıkýar şol ýerde al. Ondan soňra Endi şu yarışda oturan görnüşünde oturan ýaly şekilde arkaýyn tomaşa edip bilýän şeýle. Şu tapardy wa. Siz şu videodan soňken belet filme, belet video ähli mümkinçiliklerine ygtybarly derejede eýe bolup bilersiň. Gel bir zaman durmuşduralım görelim. Durmuşduralmasam amma. Durmuşduralmasy cennetin alt barmağına görýäs.